Salam hormatly adamlar. Bugünkü sanymyzda biz Deluxe firmasynyň diş agyrtýan enjam hakynda gurrun ederiz. Diş agyrtyjyň düzüminde kitapçygy we renkler we dişiň renklerde näçe ýylda täsir etýän barada. Onuň düzüminde diş agyrtýan enjamyň özü we näşeýle adapter we şunun ýaly diş agyrtýan gel we indi ulanýy kitapçygynda görkezýär. İlki bilen dişi şötkelemaly, dişiňizi ýumaly, soňra mümkin bolsa dişiň arasyny ýypçagaçylan, çarkyjagaçylan ýa-da ýörite dişiň arasyny arasalayan ýypçagaçlar bilen arasalamaly, diş arasy bolmaly we guru bolmaly. Ondan soň diş agyrtýan enjamyzy alýas. Gel bilen, näşeň ýaly diş agyrtýan gel we şuny şöyle ştaýnyň arkasyndan gysyp, toglap gysýas. Arkasyndan toglap gysýas solen biraz wagtdan birinji edekde köpräk wagt gerek bolýar. Gel şöyle barýança bir 2 minut ýaly gyssaň ştaýndan gel gelýär. Ondan soň geli şöyle içine, iç tarapyna, diş agyrtýanyň iç tarapyna aşağı ýokary, iç taraplaryny şeýtirip sürüp çykmaly. Aşağı tarap we ýokarky tarap. Yani aşağı ýokarky tarap bildiren ok berdi. Yani iki tarapdan sürmeli. Şöyle sürýäs. Şöyle sürülenden soň, gel gowsuramasam, ondan soň yine USB port var. Mene zaryatnyga ýa-da kompýutera dakýas, ýa bolmasa ýanyňyzda zaryatnyk ýa kompýuter ýok bolsa, şöyle adapterji we adapterini dakýas. Adapterin üstü bilen iPhone üçin we Android telefonlar üçin girişler we telefonuňyza taksak ýani işläp başlady. Bu 15 minutdan avtomat özü ötçe 15 minutluk günüň dowamında 2 edek 15 minutdan 2 edek ýa-da 20 minut ýarym sagatdan 1 edek ulanylmagy maslahat berilýär. 7 ýaşdan kiçi we göwrüli aýallara ulanmak maslahat berilen ok. Ondan soň dişiň agyrdyşy 16 diş agyrtma şekilleri we dişiňiz nähil bolsa, mysal üçin 12 ýaly bolsa, dişiňiziň rengi 12 ýaly bolsa, 10 günüň dowamında şu birinji günkü ýaly bolýar. Birdikdäki ýaly ak renk bolýar. Ýöne bu käbir zatlar we aýdylmaýan zatlar we diş uzyn bolsa, has uzyn bolsa, dişiň ýokarky bölegine ýetip bilen ok. Ýöne galan bölegine ýetýär. Yani men özüm şahsy ulanyp gördüm. Diş agyrtýar. Edil suratdaky ýaly bolmasa-da täsiri gowy. Diş agyrtýan barada aýtjaklarym şulardan da barat. Diňmäň üçin köp sag bolun.